Daşowda geçen dinç günleriniň dowamında gelen duzly apy tupandan soň Tebitde kärendiçi daýhanlar we büdjet işgärleri gowaçanyň we baglaryň üstüne düşen duz gatlyklaryny ýuwmak işlerine çekildiler. Şuň, ýagny 29-njy maýda daňdandan bäri daýhanlar we büdjet işgärleri Sultanda Mogolimler hem eginlerine atylan derman sepilýän enzamlary bilen gowaçanyň we baglaryň üstüne ýygnanan duzlary ýuwup başladylar. Daşowda göýe gar ýagana meňzeýär diýip Azatlyk radiosynyň Tebitdäki habarçysy gurrun berdi. Ýatlatsak Daşowda 27-nji maý güni gelen harasatyň netijesinde duz Tebitiň paxta we buğday meýdanlaryny, gökbakça ekinlerini gursap alypdy. Käbir owalarda duzyň gatlygy 1 santimetre çelini baryp ýetipdi. Bu ýagdaýlaryň Tebitiň ikrançylygy bilen birlikde maldarçylyk pudugyna hem uly ziýan ýetirendigine üns çekilýär. Tut yapraklaryny hem duzyň basandygy sebäpli ýüpek gurçuklary yapraklary iýmeýärler. Bu onsuz hem öz ýanyny mejburi işledilýän pilleçilere goşmaçy kynçylyk töretdi. Häzir tut yapraklaryny ýeken ýuwup suwuny eski bilen süpürüp gurçuga berýärler diýip Azatlyk radiosynyň daşygyndaky habarçysy gurrun berdi. Ol sözünü dowam etdirip, öýri meýdanlaryny hem tutuşlygyny duz bastdy. Owunluk we iri sakly mallar otlary iýmeýärler. Maldarçylyk hojalyklary uly ziýana galandyklaryny, egerde ýagşy ýagyp meýdanlardaky duzy ýuwmasa, onda kyn güne düşjekdiklerini aýdýarlar, diýip nyktady. Mundan başga büdjet işgärleri Tebitdäki idara binalarynyň üstündäki duz gatlyklaryny ýuwmak işlerine hem mejburi çekildiler. Duzly apy tupanyň gelen pursady kärende ýerlerinde ýa-da meýdanda bolan adamlaryň teninde her türlü ýaralaryň hem çykandygy bellenilýär. Galyp ertede Türkmen hökümeti tebigi harasat we onuň netijeleri barada dymmagyny dowam etdirýär. Hatda duzly tupanyň ertesi güni geçirilen video şekilli iş maslahatynyň dowamında bu barada hiçzat aýdylman, muňa derek Daşowdyň häkimi şu barada hasabat berdi. Sonra Daşowdy vilayatynyň häkimi Bayram Uliýew oýsynagy toplamynyň işiniň netijeligini ýokurlandyrmaga, gyzgysana gallar oguna taýýarlyk görmek we gowaça ýydyk etmek, vilayatyň durmuş we senagat düzümlerini döwre bapyrstyrmaga gönükdirilen wajyp wezipeleri üstünlükli çözmek boýunça alınıp balyan işler hemde pire taýýarlamak boýunça şertnamanyň boşnamanyň ýerine getirilişiniň we şaly kişiniň barşy barada hasabat berdi. Türkmen prezidenti hem özgedeginde gowaça ýydyk etmek boýunça gözüňde tutulan hem agrotechnik çäherleri öz wagtynda berja etmek zerurdygyny nyktamak bilen çäklendi. Sol bir wagtda galla hasylyny dolmak boýunça kärendiçi daýhanlara hasym köp basys edilip başlanandygy barada maglumat gowuşýar. Hukuk goraýjy edarlary etatanyň prokuraturanyň we polisiýanyň degişli gullukları gije gündüz potrotlarda hem de ekin meýdanlarynda gözegçilik edýärler. Galla öndürmek üçin oňoýly şertleri bolmadyk Tebitlerde hem galla planlaryny doldurmak üçin ýygyderli ýygnaklar geçirilýär. Häkimleriň bolsa bar aladasy öz geljekleri, sebäbi köp welaýatlarda suw geçen ýylkylara görä has az boldy, diýip Azatlyk radiosyna ýerli daýhanlaryň biri maglumat ýollady. Bu ağırlıkta Daşowda gelen tebigi harasatyň netijesinde ziýan çeken ikrançylyk we maldarçylyk pudugundaky kärendiçilere hökümet tarapyndan nähildir bir ýeňillikleriň dürüdülip dürüdülmejekdigi barada häzirlikçe hiç kili maglumat berilmeýär.